Bu adamyň alyp barýan ýolunyň hak, şimdi bir ýol alyp barýar şu wagt ýaly. Zendigimiz musulmançylygymyzda bir düzgün alyp barýar. Eger sen alyp barýan ýoluň hak bolsa, bir alamaty bar şoň. Sahabalarda barmyşdyk şo. Her kim alyp barýan ýoluna şony öz wujudynda ehsas etýän bolsa, siz bilsin ki şo alyp barýan ýoly şoň bir düzgünliň ugry, günbe-gün düzeler gider şo. O-da näme? Alyp barýan ýoluň hak bolsa, özüňden narza bolýaň. Şu öz bolup berşinden bara, narza bolýaň. Razy bolmaýaň. Narahat öz bolup berşinden. Sahabalar şu bolmuşdy. Mowlana Ilyas rahmetullahi aleyh melfuzatynda Mowlana Ilyas rahmetullahi şu taýda bir rowaýat edipdir. Tabeýlerden ady ýadymda tabeýin. Şu tabeýi aýtdy ya, men diýe 30 däne sahabany gördüm diýe. Dogry Pygamber sallam gözi bilen görüp, jelesesinde bile oturyp, turşan adamlar gördüm diýe. Şolaň 30-sy nämeden gorkýardy diýe. Men munafyk bolamaýyn diýip gorkýardy. Şola gaýgyly Şola ynsanyýetde maňa saňa olgu şola. Biz sahabalar ýalak bolmaly. Fe in amanu bimisli ma amantum. Şu sahabalaryň ýalak iman getirseňiz, faqad ihtadaw siz çyndan hidaýetdesiz diýe. Allah Taala aýdan kefte. Hem şol eger biz alyp barýan düzgünimizde eger özümizden narza bolsak, Şu biziň alyp barýan ýolumyz inşallah dogry ýol şu. Ýok. Bäş wagt namaz okaýan diýip. Men şo köplenç görýän-ä, gürrüň edeňde namaz okaýar. Şu esasy kembut ýok. Şu özünden razy şol adam. Ra razy bolupdyr özünden. Şol alyp barýan düzgün dogry däl. Ýöne mu'min boljak bolsaň näme etmeli? Ýani Allahyň ýanynda söýgüli bende boljak bolsaň näme etmeli? Pygamberimiz aýtdy-da, nefsiňe buýurmaly diýdi. Biziň dersimiz de şi, Ve nefsi ve ma sawwaha fe alhamaha fujuraha ve taqwaha kad aflaha men zakkaha ve kad khaba men dassaha. Dersimiz şu başda nefsiň gürrüňi. Geçen hepde nefsden bir gürrüňler etdik. Bu gürrüňiň şu gün yzy şu gün. Mu'min wagyý boljak bolsaň, hakyky Allahyň söýgüli benjek boljak bolsaň, näme etmeli diýdi Pygamberimiz? Haý höwesiň ýeňmeli, nefsiňe buýurmaly. Allah Taala Kur'an aýtdyr, birçe gadam basmaly şoň üstüne, ikilenji gadam sen Allahyň welisi bolýar. Ve amma men khafa maqama rabbih ve nehan nefse anil hawa fe innel cennete hiyel ma'wa. Birçe gadam. Ve amma men khafa maqama rabbih her kim öz Hudaýynyň öňünde durmadan ertir kyýamat güni gabra girende nälekem gorkup da ve nehan nefse anil hawa öz ýüregini haheşaty nabejadan alyp galsa nefsiniň öňüne geçse şerigata ters ýaşamasa ile görä bolmaly diýmese halka görä bolmaly diýmese fe innel cennete hiyel me'wa bişek şol erkegiň şol zenanyň barjak jaýy jennet diýipdir Allah. Bir gadam basmaly, nirek barmaly? Şol mu'min bolmaklyga. O mu'min bolmaklyga gawy iman gerek da sen. Şu gawy iman nirden hasyl etmeli? Kuwwatly iman gerek bize. Nefsiňe birjek bolsaň, nefse to misli şotor hot perver est. Geçen hepde okyp berdim. Nefse to misli şotor hot perver est. Hot perest o hot savar o hot ser est. Merd şo aver zemame u bekef ta şevi gevher eger başy hazar. Her ke berhut niz fermaniş revan, bir adam özi bir o da. Gözüni saklap bilenak, dilini saklap bilenak, vücudunu saklap bilenak. Her ke berhut niz fermaniş revan, mişevet ferman peziret digeran. Şoňa kuwwatly iman gerek. Sen özüňe birjek bolsaň, ertir bilen bir kilo ýarym patuny göz depänden galdyrjak bolsaň, aňyrdan bir namährem gelýärkä gözüň ete okajak bolsaň, haýsy bir entejik peýda bolanda nefsiň depeläp Hudaý diýip durjak bolsaň, Dogan-gardaşyň urşanda, görüpdiň, doganda tagsyr, Allah razy bolsun diýip baraň doganyň aleýhine şahadat berjek bolsaň, şoňa meňzeş haýsy bir peýda bolanda Allah razy bolsun diýip nefsiňi döwjek bolsaň, şuňa näme gerek? Kuwwatly iman gerek şuňa. Şo kuwwatly iman nirden hasyl bolýar? Ýatan ökde iým ýok, ýatan adama din ýok. Ýatan ökde iým ýok. Bir adam ahyry şu wagt dolduk goýupdyrlar. Suwda dolduk goýupdyrlar, öküz stady ýaty. Ýatan ýerinde myşda oňa zat ýok, turmalylar şo. Ýatan öküze iým ýok. Ýatan adama din ýok. Dine meger geljek bolsa musulman doganlam, şu hakyky Allaň aýtýan dini geljek bolsa şuňa zähmet gerek. Şu zähmeti çekmeklik gerek. Şu zähmet näme bilýäňmi? Behterin zat, gawyterin zat, muassirterin zat, meni seni şu hakyky mu'min bolmaklyga ýetirýän zat näme? Hem sohbeti we hem kelamy. Bile bolmaklyk imanly adamlar bilen Allanyň öýünde, Allanyň ýolunda, Allanyň gürrüňi bilen, Alla diýip beren adamlar bilen bolmaly. Şonda hasyl bolýar. Allah Taala Kuranda aýdypdyr. Maiyet gerek, bile bolmaly. Şu başy jelesämiz peýda daşy. Şu mufid biziň zindigimize. Şuňa hiç şek ýok. Emma muessir däl biziň zindigimizde. Ki biziň zindigimizde yngylap döretsin. Seň wujudyňda bir teleňgir ursun, içiňden men etjek diýsin öz adam. Et diýip etdirip bolanok adama. Nagadar minberlerden şo gürrüň berýärler. Palan zat etmeli, beýtmeli, beýtmeli, şeýtmeli. Aýdylýar hop, wezifeler-de aýtýar. Emma sen şol sen aslyn olaň gürrüň jüdägäne sen şol özüň edibilmän gelip ýaňa sen bilýäň. Sen şu ertir namaza gelip bileňa bilen sen. Gelesiň gelýär gelip bolanak. Aslyn sen deňe-de gurup durduň, turup gaýdyp bolanak. Entejik peýda bolanda taksi telefony, dükan, entejik bolan namaz jemaatdan galaýaň. Özüňe buýrup bolanak. Özüň bilip durňa, özüň bolmanlygy, şol bolmanlygy zady boldurjak bolsaň, içiňden bir kuwwa döremeli, men etjek diýmeli adam, özi özünden. Şol näme bilen hasyl bolýar musulman dogan? Şol hemsohbeti bilen bolýar. Allah Taala şoň Kuranda aýdyp goýupdy. Ýa eýýuhellezine amanu Eý iman getiren erkekler, zenanlar, ittakullah, Allahdan gorkuň, Allahyň aýdanyna görä boluň, Allaha ters gitmäň diýýär. Ve kunu ma'as sadikin. Dogruçylar bilen bile boluň diýýär. Ma'as sadikin. Dogruçylar bilen boluň diýipdir Allah Taala. Dogruçylar bilen boluň diýenden iki gep çykýar Allah tebarek we taala. Hä, ýalançylar da bolmaly şi. He, dogruçylar bilen boluň diýipdir da şo. Ýalançylar da bolmaly şi. Ýalandan şerigat diýip, Hudaý diýip, pygamber diýip, Allah berili de bolmaly şo. Şaýat şu men bolaýyn. He, mümkin şo. Şuny tahkyk tapmak bolýar. Allah dogruçylar bilen boluň diýipdir. Dogrusy kim şoňky? Dogrusy Ymam Azam rahmetullahi aleyh. Hanefi mezhep dost dogrudyr. Aýdylýan kepler, berilýän etigat, düşündirilýän düşüm, alyp barýan sürgün, etmeli etmeliler, şuň hemmesini nirden gözlemeli? Hanefi mezhepden gözlemeli. Sadaja gürrüň. Allah Taala diýýär: "Ve kunu ma'as sadikin." Dogruçylar bilen boluň diýipdir. Ýagny şol adamlaryň aýtýan kepi şeriata jur gelýän adamlar bilen bol diýip aýtdygy. Şony tahkyk etmeli musulman dogan. Şaýat şu Allahdan men bolamaýyn. Ynanma heniz. Tahkyk et. Öňki terese dost oglan oturşaňyzda näme diýerler bilýäň? Hafiz olaň ýanyna baraňda barama gorýarlar diýip aýtýarlar diýip. Biz beýdiýmeýäs oglum. Baryň, tahkyk ediň. Bir ne adam işirmäň elinden. Gidiň, görüň özüňiz. Ýazyp ber maňa diýin. Näme işi bar muň näme? Tahkyk ediň özüňiz. Bakan kimiňki dogry? Biz kim ahy? Biz bize bilen höwür gitjek näde. Allah bilen pygamberiňki dogry, şerigatyňky dogry. Şu fukahalar düz goýupdyr, şolaňky dogry musulman dogan. Dogrusyny bilen muny Allah Taala. Ve kunu ma sadikin. Näme ýene bir kep çykýar-da, hä, şu dogruçyl her wagtda boljak bolmalandyky Hudaý Taala dogruçyl bilen boluň diýipdir. Biz hyýal etýäris, her kim Hudaý diýse Hudaý şony kabul etýärmi diýýär. Aý o da Hudaý diýip diýýär. Bular da Hudaý diýip gelip diýýär. Beýle diýýär musulman dogan. Sen şu namazyň entejik şerigata terk edene derrew namazyň öwrüläp okymaly diýip durmalylarmy näme? Dähretiň entejik bolanda, dähret ýapýanca, bir ýok sazym ganady diýýär, bar ýaňasyna dähret kylýar. Entejik gymyllaňda, aý Hudaý kabul Hudaý diýip belki Hudaý Taala kabul etjek bolsa görmän durna, emma şi Hudaý Taala pygamberiň aýdanyna görä kabul etýär. Şerigata görä bolmaz, şon diýeniň emeli kitaba görä bolmaz. Ýöne her kim Hudaýa görä diýen kabul etýän bolsa, o her kim Hudaý diýer adamlar. Meger butperestane Mekke näme diýer demiş. Butperesti edip diýerler ha. Sure Yunus 18-nji aýaty barda okysa näme diýerler? Sure Yunus 18-nji aýaty barda oky. Şolaň da butperestiden maksady Allahmyş. Indi nauz billah men butperest bilen musulmany deňemek ýadymda ýok Hudaý saklasyn. Ýöne şu wagt Hudaý diýende Hudaý kabul etýän bolsa şolaň da maksady Hudaýmyşdykda. Ve ya'budun min dunillah Allahdan gaýry butlary butperestler ibadet etýärler. Ma la yadurruhum bir butlary kişilere peýda da berenak ve la yenfa'uhum zerer de berenak, peýda da berenak. Ve yekuluna aýtýar şu butperestler şu butla. Butperestler näme diýýär? Şu butlar kim şular? Şefa'una indallah Allah'ın ýanynda şefaatçymyz şular. Ma na'buduhum illa butperest etmeýäs. Maksadyňyz näme onda? Illa liyuqarribuna ilallah. Biz Allah ýakynlaşsyn. Şolara maksady Allahmyş. Şuwagt Allah diýen muny kabul bolýan bolsa, şolara maksady Allahmyş diýip. Allah Taala red etdi butperesti. Hudaý Taala kabul etmeýär. Butperestiň kabul bolmaýşy ýaly bedgat bilen amal kabul bolmaýar da. Bedgat diýerler näme diýen sen näme? Bedgat diýerler zynaň ady däl, bilmeýän Başga bir telekeçiligiň ady däl, fähşaň ady däl, ogurlygyň ady däl, adam öldürmegiň. Bedgat diýenleri şerigatda ýok zady, şerigat ýalak sogap bilip etmekligi bedgat diýerler. Şoňa bedgat diýerler. Düýn birinden sorapdyrlar, bedgat diýip näme diýerler? Ony her kim şu tagtyrlaň aýdanyna görä bolsa, ters bolsa şoňa bedgat diýer, şoňa bedgat diýip etýär diýipdir. Oň kanuny bolýarmy? Bedgat diýen näme diýilipdir oňa? Ony bedgat diýerler şu tagtyrlaň aýdanyna ters bolsa her kim şo bedgat diýsin. Onda iş aňsat men indi ony hiç hiç aýdyp bermeli. Her bir tagsyryň aýdany ters boljak, her başyň her başyň başynda tagsyr oty. Olanda başyň tagsyr oty, indi hemme dogry bolmaly ýa, he? Ýalňyşmaýar musulman dogan. Oňam şoňa näme bilýäňmi? Doga etmeli. Ýa Allah, meni dogry ýola hidaýat et. Her kim bir zat diýýär, ýa Rabbi. Şunu doga etmeli şunu. Şunu doga etmeli. Ýa Allah, her kim her kim bir zat diýýär. Oň ýanyna barsaň ony ýamal diýerler. Muň ýanyna barsaň muny ýamal diýerler. Hafyz Ýolmaň ýanyna barsaň, o ola-da onda olar edip otyr, adyny tutmasa-da. Muň ýanyna barsaň, o-da ony ýamanlap otyr. Näme etmeli ýaly göre barra, men gadym birden çupam bardy, şo şonda men düşündim, o şu adamny bir näme etjegimi bilemok diýen şulow diýdim men şony. Bir gök çupam bardy, muň pistony doňdy muň. Ondan muny äkitdik, Täçhommet Gyzyl diýýär, şu ýan köne köprüň bar, ileri ýanjanda şeýle bir däne hyýaban bar. Şoň motosikli salyny etdik. Oňa sag-aman zatlary açdylar, piston zatlaryny çykardylar, o ahyrky dereje diwispenja. Piston diwispenja, çupaň diwispenja. Piston ahyryn manahyn borgasy diwispenja aýtdyr, tamam. Näme etmem muny? Oňam ussa diýdi, sise doklar diýdi. Sise doklar hawa. Oňam gapdalyndan bir diýdi, men sise dokladym, iki hepdede doňdala diýdi. Aňyrakda bir diýdi, men iki ýyl geldi diýdi. O men göre barra, men muň hakynda ylmym ýok-da, näme diýmez jan Hudaý. Ussa oklaý diýipdi. Ol iki hepdede doňdy diýipdi. O da iki ýyldan iki ýyla geldi diýipdi. Men şonda ileri mahbiň näme aşydym. Hä, şu garaçyla bize näme etjegini bilemzak diýerler şulow diýdim men. Şu garaçyla bize näme etjegini göre barra ýok bolsun-laý, şu bäş wagt namaz bolar-daý diýdirýän şu kep şo. Etjeksen aýtma, her gaýsy bir zat diýýär muňa. Ştada men çupbaň hakynda ylmym ýok. Men som bolup durdum. Emma hakyň hakynda Allaň ylmy, Allaň özi hak da näme zalike bi ennallahu huwal hak. Allaň ýany belli da şo. Haýsy dogry Allaň ýany belli. Şony Allahdan dilemeli. Ýa Allah, bize hop sop et diledi. Her gaýsyň ýanyna ýamalla. Maňa dogrusyny köket ýa Rabbi. Maňa dogrusy gerekdi. Seň ýanyňda, seň pygamberiň ýanynda, seň şerigatyň ýanynda, ýa haýsy dogry, şo maňa hidaýat et ýa Allah meni. Gör näme bolýar, osam Hudaý Taala sen öz hidaýat eder. Şu bolsa şu bolar, o bolsa o bolar. Ýöne şuň hakynda musulmanlar hetmen doga etmeli. Dogasyz bolmaýar şi. We yehdi ileyhi men yunib. Allah Taala öyle aýdypdyr, enabat eden adamy, ýalbaran adamy, sygyn adamy men Allah hidaýat etjek diýipdir. Onsoň adam şuny ýatdan çykarmaýdy. Alakananma. Mütässir bolma derrew çykaram. Heý, gowrak gürrüň bolýar diýip, dile bar diýip, ýok. Şuny Allah saňa aýdanda, dogrusyny bilen oň diýipdir, şo aglap duran bolamasyn. O göz bilen görünip dur-da, aglap dur, aglap dur, men gözüm bilen gördüm-de şony. Aglap dur ha, o jergelände bir däne heleý diýe oturypdyr diýe, haýzmyş diýe, namaz okyp bilmäpdir diýe, pygamber ruhanyýeti gelipdir diýe, pygamber gelip ruhsat gelip oturypdyr diýe, pygamber ok, mübarek gabrynda diri ýaty. Pygamberyň ruhy çyka çykyp gelýän bolsa, nawda hem pygamber gabrynda ölüpdir diýdigiň bolýar ola. Ol aglap gürrüň berýär şony. Men diýdim, şu aglap dur, aglap dur şu diýdim men. Aglanda aldanmaly däl musulman dogan. Şaýat diýip düşünişine dogrum hadyp aglaýan bolsun, emma şu dogry däl musulman.